Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 29-njy awgustynyň aksanyna Saudy Arabistany barýan Russiýanyň ýük otlusy Türkmenistanyň çäginden geçdi. Türkmenistan Istanbulda geçirijek ulaq forumuna gatnaşmaga çagyrylýar. Hatay koronavirus üçin barlyk netijenamasyny talap etmeýär. Hindistanda kosmonautika güni eglan edildi. Ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Saudy Arabistany barýan Russiýanyň ýük otlusy Türkmenistanyň çäginden geçdi. Saudy Arabistany padşahlygyna barýan Russiýanyň ilkinji ýük otlusy Türkmenistanyň çäginden Irana geçdi. Bu barada Iranyň Golestan welaýatynyň gümrük bölüminiň baş müdiri Şahriyar habar berdi. Demirgazak gün orta halkara ulaq geçilgesi boýunça hereket edýän 36 sany konteynerli otly Türkmenistanyň serhat edýän inçe burun serhat geçilgesine bardy. Şeýle hem Iranyň demir ýollarynyň başlygy Rus otlusy üçin resmi namalar taýýarlamak tamamlanandygyny bu ýük otlusynyň Saudy Arabistany padşahlygynyň port şäheri bolan Jedda iýerilmegi üçin Iranyň gün ortasyndaky Bandar Abbas portuny uğradylyny aýtdy. Ýük otlusy Russiýanyň, Gazagstanyň, Türkmenistanyň we Iranyň ulaq infrastrukturasyny ulanyp, Demirgazak gün orta halkara gurýer geçilgesiniň günnägör şahasy boýunça hereket edýär. Iranyň metbuatyna görä, Demirgazak gün orta ulaq geçilgesiniň Ýewropa 250 milliard dollar töwereg hindi Hatay we günnägör Aziýa önümleriniň iýerilmegini üpçün eder. Türkmenistan Istanbulda geçiriljek ulaq forumuna gatnaşmaga çagyrylýar. Türkiýe döwletleriň guramasy bu halkara gurama agza ýurtlaryny ulaq powdagyna iş alyp barýan edaralaryň, gullyklaryň hemde hususy kompaniýalaryň wekillerini 13-14 sentýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherine geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara forumuna gatnaşmaga çagyrýar. Bu barada Türkiýe döwletleriň guramasynyň resmi web saýtyna habar berildi. Halkara forum multimodal ýük gatnawlary we logistika boýunça geçirilir. Ol multimodal halkara ulaq geçirilir ösürmek üçin bilelikdäki başlangyçlary durmuşa geçirmek boýunça pikir alşmaga geň meýdança bolar. Halkara forumuna gatnaşmak isleg bildirýän taraplar 5-nji sentýabrdan giýjäge alman arzalaryny tapşyrmalydyrlar. Hatay koronavirus üçin barlyk netijenamasyny talap etmeýär. Hatay Halk Respublikasy 30-njy awgustdan başlap ýurda gelýän daşary ýurtly raýatlardan COVID-19 koronavirus ýokanjy üçin desapky barlyk netijenamasyny talap etmegi aradan aýrýar. Bu barada ýurdun daşary işler ministrliginiň wekili Wan Wenbin habar berdi. Onuň bellemegine görä Hataýa gelmezden ozal göz öňüne tutulýan hökmany bolan koronavirus ýokanjynyň ýokdugy baradaky netijename talap edilmeýär. Şeýle hem ol Hataýyň dünýäniň beýleki ýurtlary bilen pandemiýaga garşy görüşde hyzmatdaşlygy güýçlendirmek dowam edýänligi hem de halkara gezelençleriň durnukly we howpsuzlygyny gollaýanlyklaryny bellädi. Bu girdilen teze düzgün COVID-19 koronavirus ýokanjy sebäpli 3 ýyl dowam eden çäklendirmelerden soňra Hataýyň şu ýylyň ýanwar aýynyň kem-kemden serhetlerini açmaň bir bölegi bolup durýar. Şonu Hataýyň hökümeti ýurda gelýänler üçin hökmany karantin düzgünni ýatyrypdy. Ýöne koronavirus ýokanjynyň ýokdugy baradaky netijenamany talap etmek saklap galypdy. Şeýle hem Hataý ýanwar aýyna adaty wizalary bermek täzeden ýola goýup daşary ýurtlara wagtlaň ýaşamaga ruhsat berdi. Hataýyň ýaşaýjylar biometrik pasportlar resmileşdirmek we syýahatçylyk wizalaryny almak mümkinçiligine täzeden eýe bolurlar. Mundan başga da Hatay mart aýyna daşary ýurtlar raýatlaryna syýahatçylyk wizalaryny bermek ýoly goýdy. Hindistanda kosmonautika güni eglan edildi. Hindistan 23-nji awgustda Chandrayaan 3 missiýasynyň modulunyň aýy gonan gününi Milli kosmonautika gününi eglan etdi. Bu barada respublikanyň premier ministri Narendra Modi habar berdi. Modi zenanlaryň hem Hindistanyň kosmos maksatnamasyna gatnaşmagynyň möhümdigini bellädi. Bugünkü günde biziň ýurdumyz ilmde we tehnikada öňe barýar. Biziň ýaş neslimiziň ilm, tehnika we kosmos ulgamlaryna has köp ilmi barlyk işlerini geçirmegi gazanmak maksady bilen 23-nji awgustda Milli Kosmos Güni hökümini eglan etmek makul bildik diýip Modi belläp geçýär. Chandrayaan 3 missiýasy modulu ýeriň hemrasy bolan aýy gün orta bölegine üstünlikli gondy. Şeýlelikde Hindistan aýy kosmos enjamyny goýunduran 4-nji döwlet boldy. Russiýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Hataý ýaly döwletler bilen kosmos ulgamyny beýleşik ýurtlaryň birine uğurlan Hindistanyň
Chandrayaan 3 missiyasi moduli aydan ilkinci suratlaryny berdi. Ine mehriban müştoklar ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şuňyka sanyna size ýetirmekden habarlarymyz şurdan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlehem. Türkmenistanyň gaz puwdagy eksport mümkinçiligini artdyrýar. Lukmanlar dünýäde ilkinji gede hassanyň beýnisini jany gurçuk tapdylar. Barcelona topary Qırgızstany futbol akademiýasyny döredýär. Salah üçin rekord teklip. Ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanda görüşýänçe hoşça bolan.